Sunuwatun aşığı. Salam mehriban tamaşaçılar, evi birleşler. Gahrman arka dağımızın sayesinde sizin her bir günüňiziň bahtiyarlygy, rowaşlygy beslenmegini, hormatly prezidentimizin janynyň sag, bilent başynyň aman, tutýan tutum işleriniň hemişe rowaç alman arzulap, Sunuwatun aşygy gepleşigimiziň täze sanyny başlaýar. Sunuwatun aşygy. Mehriban ýerleşler, eger biziň gepleşigimizde ýygyderli tomaşa edýän bolsaňyz bilýänsiňiz. Biz her gezek gepleşigimizde sunuwat ustadlarymyzy çağıryp, olaryň döredijiligi barady. Olaryň döredijiligi näki täzelikler barady söhbet edýäs. Mehriban ýerleşler, bu gezek biz gepleşigimizde aýdym sunuwatymyzyň aşygy Zenan Aýdymçymyzy çağırdyk. Soňaňdan soň gelip aklama her an haçan aýtsam ýeje sözüni gana nähli sözüleň zakka saklana şol mukaddes söze geçit berýänin büyük ışıklardan özledim Ol Türkmenistanyň atgazanan artisti Amanul Gurbanowa. Amanul, sizi bugünkü gepleşigimizde studiýamyzda hoş gördük. Ine gahrman arkadağımızın sayesinde Türkmenistan bitaraplygy, mekany ýylymyz, üstünlikleri, rowaşlykları beslenýär. Ine gahrman arkadağımız şeher ýylymyzy münasip atlar bilen atlanýar. Şoňa münasibem biziň döredijiligi işgärlerimiz öz döredýän eserlerini watanmyzyň bagtyarlygyny, watanmyzyň ösüşlerini, rowaşlygyny waspedýärler, şol ýyla münasip aýdymlaryny, sazlaryny halkymyza ýetirýärler-de. Amanul, ine siziň hem ýakyna türkmen owazy teleýaýlymyzda täze aýdymlar toplamyz halkymyza ýetirildi. Ine bugünkü gepleşigimizde de täze aýdymlaryňyzy halkymyza ýetirsek hemem Türkmenistan bitaraplygy, mekany ýylymyza bagşlawan täze aýdym döredipsiňiz, şular dogrusyna gürüňetsek. Howa altyn biziň hormatly arkadağymyz, şu biziň her ýylymyzy münasip atlar bilen atlanýarlar. Hormatly arkadağymyz şu ýyly Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýyly diýip atlanyrmagy şeýle biziň başymyzy göge getirdi. Bitaraplygymyza 25 ýyl dolýar şu ýyl. Ine men şu hormatly arkadağymyz şu Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylyny eglan edenini öz öňümde maksat goýdum, şu täze aýdymlaryň üstüne işlemegi. Şeýdibem, täze aýdymlary işledim. Şu aýdymy men häzir şu ýerde ýerine ýetirip bereýin. Bu aýdymyň sözleri Gözen Şagulyewanyň kysady Begen Şoljaýewiňki. Onuna mehriban ýerleşler, gelin häzir hemmemiz bilelikde biziň gepleşigimiziň mehmanynyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdym dinläliň. Geçret
Amanul ne döredicilik adam ilmide ama gözlegde bolýar-da täze aýdymlary bilen, saadlary bilen şi halkymyzy begenlermeň, gahrman arkadagymyzy begenlermeň ilmide ama gözleginde. Ne sizem bir näçe aýdymlaryňyzy, şu estrada aýdymlaryňyzy bilen, halk aýdymlaryňyzy bilen ilmide ama halkymyzy begendirip gelýäňiz. Ne ýakynda şi söýgü aýdymlaryňyzy täzelikde bir näçe aýdymlar toplumyňyzy halkymyza ýetirdiňiz, şu dörediciliginizdäki täzelikler dogrusynda şi kimler bilen işleşdiňiz, şular dogrusynda gurrun beräýsiňiz? O altyn ýaň men ýaňy ýakynna türkmen halk aýdymlaryny işläp, täze öwüşüne geçirip, şolary halk köpçüligine ýetirdim. Ne ýaňy ýakynna bolsa estrada aýdymlaryny, söýgü aýdymlaryny işläp halk köpçüligine ýetirdim. Bagyt diýen aýdymy, onuň ýagyşly sähär, hükmürowan söz ýaly aýdymlary türkmen owadanyň döredicilik topary bilen şekle geçirdik. Amanul inese ýaşlyk ýyllaryňyzdan bäri ýerine ýetirip gelýän meşhur aýdymyňyz we Iratmawary, intizar etdim peri galmanam diýen aýdymlaryňyz biziň tomaşaçylarymyzyň arasynda, siziň dinleýijileriniziň arasynda bir meşhurlyk gazanan aýdymlaryňyz da. Sebäbi şol aýdymlaryňyz sizi halkyň arasynda hasam tanatdy. Onsoň geljekde ýene-de şuňa meňzeş meşhur aýdymlary döretmegiň belki pikirindesiňiz. Şol aýdymlaryň döremegiне sebäp bolan bir halipalaryňyz dogrusynda gurrun berseňiz. Men ilki aýdymy ýaşlykdan başladym. Men öz halipam Türkmenistanyň at gazanan bagysly Aşyr Gurbanow. Ene men şu Iratmawar diýen aýdymy aýdanymda 1997-nji ýylda Ýanglandiýarym telewiziýasyna gatnaşyp, ene Ýanglandiýarymyň ýeňji solamda ilkinjige de şu Iratmawar diýen aýdym bilen çykyş etdim. Bu Iratmawar diýen aýdymyň sözleri Giçgellamanovynky, sady men öz kakam Aşyr Gurbanowyňky. Esasy maňa şoguly getiren aýdym Iratmawar diýen aýdym boldy. Sungatda öz ýoluny tapmak üçin, sungatda bir üstünlüklere ýetmek üçin hökman halipanyň mekdebine geçmek gerek-de. Halipalaryňyzdan birazak geçseňiz. Men öz halipam, öz kakam Aşyr Gurbanow, biziň Nurberdi halipamyzam, ene biziň öýümize gelip, ene men kakam Nurberdi golfuň öýlerine barıp şeýdip, aýdym sady bilen meşgullanýandylar. Şeýle dinleýärdim şolaň aýdymlaryny. Şeýdi men öz esas şu aýdymçy bolmagymy öz kakam tergi berdi. Men şu Ýanglandiýarym telewiziýasyne ýeňji bolmak, hasam men aýdymçy bolmagymy tergi berdi. Ene şu ýeňji bolamdan soň men hasam aýdym aýtmak öwsüm artyp başlady. Halipalar dinleýär, säder biziň öwrenmeli zatlamaz kän. Amanul inese biziň tomaşaçylarymyza häli şinni täze aýdymlaryňyz bilen, halk aýdymlaryňyz bilen, türkmen owazy teleýaýlymyzda şekile geçirilen aýdymlaryňyz bilen biziň tomaşaçylarymyza begendirip gelýäňiz. Häzir onda gelin şu ýerde siziň täze işlän aýdymlaryňyzdan birini halkymyza ýetirelim. Özledim balty, aýdym ham hayalyň heninne. Asal baltyň keşfini tanama, kän ýerek geçipdirin deninden. Bal tekin baş goýup gejem döşüne, aksawalyň gujugundan
hakda hayal yurdu murada yetmene sığınanlıklarım bilinmeli zada bilinip çınnan kıynanmalı zada kıynanlıklarım bağ tekin baş koyup gecem döşüne aksavalım uçuğunda uyansın bu yelken yanlansın satışın yani hiradımı bağıramazsın uyansın munna keteş oldu değil fırsatlar Soğunur balım yana bir yer başımdan Bit bağaklığım yok eken aslında Ehli tadı yağışa yürüp başarsam Munna keteş oldu değil fırsatlar Soğunur balım yana bir yer başımdan Bit bağaklığım yok eken aslında Ehli tadı yağışa yürüp başarsam Ehli tadı yağışa yürüp başarsam Amanul ine biziň aýdymsa sunatymyzda biziň halk aýdymlarymyzyň aýdylşynyň özleriniň ýollary we bir neçe ýollar we ine sizem halk aýdym aýdýaňyz şular dogrusyny aýtsaňyz. Aýdymçy boljak bolsa hem aýdymam aýdyp başarmalym ka diýip pikir edýän men. Şoň üçin biz näme halk aýdymlaryna aýdýar, estradym aýdymlaryna aýdýar, watanymyzy wasp edýän aýdymlara aýdýar. Ýöne halk aýdym aýtmak aňsat däl. Halk aýdymlar şu öz arasynda aýdylşyny bir şoň ses gaýnawlary ýerine ýetirilişinden içinde bir jukgully alynýa. Şo zatlar boýunça da şol halk aýdymlaryň ýollary bir-birinden tapawutlanýar da. Altyn eýem bir şu aýdym aýtyp başlamazda bu aýdymça çopan ýolundan aýtýan eken, damana ýolundan aýtýan eken diýip eýem oturan adamlar bilýär şonu. Çopan ýolundan aýdym aýdylanyna bizde şeýle jukgully köp bolýar da, köp edilýär. Onuň halk aýdym aýdylanyna ýöne hemme ýerine jukgully edip oturmalygyny zat ýok. Jukgully bolanyna da şu öz gelşigine görä almaly şonu. Inne şonam ýöreýti halipalardan öwrenýärlermi ýa-da şonu öz bagşylar özleri bir aýdyma bede berjek bolup soňky döwreden aýdymlaryna da özleri goşýarlarmy? Altynçy jukgullyny öz her kim şu öz başarlygyna görä aýdy bermeli. Hökman sen şo ýerde jukgully etmeliýän zat ýok. Sebäbi jukgully edibilýän adam amma edibilmeýän adam amma da aýdymçylar bada. Şoň üçin özüň başarlygyndan edi bermeli. Onda şu ýerde sözümiz gowy bolmady ýaryk. Bir halk aýdymdan böylece hüňlenip beräýsäňiz tomaşaçylarymyza. Aslı arabatly beýigitleri, töwridiň begleri sonam gellimi, gellimi, gellimi. Jygalar tel-tel gözlerime san goýay. Töwridiň begleri sonam gellimi, gellimi, gellimi. Sunuwatyň aşygy. Halipalar barada görüň etdik, aýdymlaryňyz barada görüň berdiňiz. Siziň özüňizem şu aýdym sady ýoluna zähmet çekgelýäňizi ençeme ýyllar boldy. Şähertleriniz bardyr belki. Esasy şu aýdymçyny ýola salsaň öz ýoluny tapyp gitýär. Öz sesine görä, öz başaryna görä. Öz sesine görä, öz başaryna görä soň özüni aýdym saýlap, özüni aýdymam saýlap bilýär. Şu aýdym men sesime gowy gelşä diýip şey diýem öz ýoluny tapypam, aýdymçy bolup gitýär. Şıvır şıvır yağış yağdı bu seher Yağda salıp geçin bahar aydınlığı
Yalnızca senin keşfin görüp gaydanlı. Min beş gördüm bu damcadan her verin. Senin aşkın sallan düğün çeciler. Çalımdaş olurum şıvarda sada. Mening şat şat yan göğün sesime. Şıvır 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 yağıp dur yağışlar. Çapak çal yağar kimide aşka düşen ağaçlar. Şıvır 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 yağıp dur yağışlar. Gel şıvır gel şıvır yollar bide karışma. Sıyınap durun kalbin uğruna yuvam. Kümüş dürülüm gökten täzin dökülsün. Bu ömürde bolan boljuk zatlara. Nehe huzuram ne de öküncüm. Şıvır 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 yağıp dur yağışlar. Çapak çal yağar kimide aşka düşen ağaçlar. Şıvır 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 yağıp dur yağışlar. Gel şıvır gel şıvır yollar bide karışma. Şıvır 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 yağıp dur yağışlar. Çapak çal yağar kimide aşka düşen ağaçlar. Şıvır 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 yağıp dur yağışlar. Gel şıvır gel şıvır yollar bide karışma. Şıvır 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 şıvır. إني أمانول شي سذيل بت بلقن ولايتنا öňe besip şi Balkan welaýatyna bir aýdymçylar tarapyndan meşhur bolan Kuştepde aýdymlarynam, gadal aýdymlarynam ýerine ýetirýäňizde biziň Kuştepdiýimiz gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen UNESCO-nyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň hataryna girizilmegi ähli kişiniň başyny göwege diretdi. Inni şu ýerde şeýlerek sowal, şu gadaly ýerine ýetirmegiň bir özüniň inçe sirlary bardyr. Şular dogrusynda gurrun berseňiz. Kuştepde biz toy bayramlamady gödegimizde getirip bilemedik. Gahrman arkadagymyz şu biziň medeniýetimizi, sungatymyzy dünýä ýaýmakda ulu aladalar edýär. Şonuň bilen birlikde hem biziň medeniýet sungat işgärlenmi dürli ýurtlara gidip şu medeniýet sungat günlerimizi belleýärler. Şo ýerde biziň şu Kuştepdi gadallamady hökman şo ýerde ýerine ýetirýärler. Biziň şu Kuştepdi gadallamady altyn her bir adam ýerine ýetirip bilenok, aýdy bilenok şonu. Sebäbi biziň şu gadallamydyň hem özi inçe sirlary bar. Gadal aýdanda şo ýerde beýik sesen almaly ýerlerem bolýar. Şu ýerde bir gadalama aýtyp beräýsiňiz. Başlalyňa Kuştep mene başlalyň. Aydyp saçalyba göwünlerimiz hoşlalyňa göwünlerimiz hoşlalyň. Arkadagymyz bilen
Şanımı arşa galyar, ol bedew bady bilen, yurdumu öňe barýar. Ol bedew bady bilen, yurdumu öňe barýar. Ay alle alle, ey canım can alle. Ay canlar saňa ýar, ahay men gurban alle. Ene barada aýdym öğretmedik. Aýdymçy ene barada goşgy ýazmadyk. Şahyr ýok bolsa gerek. Sizem biziň enelerimize wasp edýän aýdymlaryňyzy halkymyza ýetirýäňiz. Begenç Hojaýewiň sazyny Hökmürowan ene dip täze aýdym işledik. Ene ýakyn günlerde Türkmenowatyň döretçilik topary bilen şekile geçirmegi maksat edinýän. Mehriban ýerleşler häzir gelen hemmämiz bilelikde Amanul Gurbanowyň täze döreden täze işleýän Hökmürowanyň täze aýdymyňyzy tomaşaçylarymyza ýetirýäli. Sen hakda bir şarım yazmadım ece. Başarmarın berden gaydarın değil. Yönü yanımdan oylanım neçe. Şanına bir hoştu aydarım değil. Yüreğimde duygular var şeyler. Onu akağda seçip bilemem. Eceteden yanıyan bolunu onha. Şol bir sözün anrı geçip bilemem. Yecemecem, yecemecem, yecemecem kâremecem. Yecemecem, yecemecem, yecemecem benim kâremecem. Men soňaňdym soň gelip aklama. Her an haçan aýtsam ece sözüni. Galan ähli sözlüň zapka saklana. Şol mukaddes söze geçit berýänin. Uçurokdy asman demin arada. Şol ýeke täk sözüň höküm sürýänin. Şol ýeke täk sözüň kanat gerýänin. Menim soň durandym. Yecemecem, yecemecem,
Döredicilik adamy ilmidäme täze eserler döretmeň gözlegine bolýar-da. Öňüne maksat goýbam şol maksadyna ýetmek üçin şoň ugrunda zähmet çekýär. Amanul öz öňüňize goýan maksatlaryňyzy, arzularyňyzy biziň ýyllaşlarymyz bilen paýlaşsaňyz. Men gelecekde şu öňk aýdan aýdymlamy täze öwüşgüne geçirip, ine täze halk aýdymlarynyň üstüne işläp, ýakyn günlerde halk köpçüligine ýetirerin. Halipalamyzyň aýdyp giden aýdymlaryny ine täze öwüşgüne geçirip, aýdymlar toplumyny halkymyza ýetirmegi maksat edinýän. Ondan hem manul maksatlaryňyz murat tapsyn, arzularyňyz hasyl bolsun. Biziň gepleşigimiz tamamlanyp gelýär. Gepleşigimiziň bir adaty we gepleşigimiziň ahyryna biziň mehmanlarymyz, tomaşaçylarymyza bir sunata degişli sowal berýär. Eger siziň berjek sowalyňyz bar bolsa, ýylyşlymyza ýetiräýsiňiz. Senim gorkana dilber çok bir ar eyleme, gal yerinden ukudan oyun başına döneyin. Yar üçün canım pidadır, zulmedip cevr eyleme, gal yerinden ukudan oyun başına döneyin. Döneyin boy döneyin, döneyin yar döneyin. Inha altın şulaydymyň sözleriniň kimkidigini bilmeli. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimiziň mehmanynyň beren sowaly düşnükli bolsa, sowalyň jogabyny ekranda görýän belgimize ýollap bilersiňiz. Häzir bolsa gelin, geçen edeki gepleşigimiziň sowalyny ýatlaýyn. Altın mümkün olsa, men bir öz döreden aýdymma da, şu döreden aýdym saýadyny başyny çalyp bereyim, Halipa ýerine ýetirdi. Bunun 1985-nji ýylda Aksonu diýen aýdymda öretdim. Biziň Halipa aýdym üçin Türkmenistanyň atgalan artist Nuriyat Tokaýew ilkinji ýerine ýetirdi. Aýdym adam Aksonu. Mehriban tomaşaçylar, bu sowalyň dogry jogabyny ilkinji bolup bilen ýyllaşymy Aşgabat şäherinden Mehri Jumamyradowa. Mehri, siz biziň gepleşigimiziň ýeňiçi sowalyňyz. Size gepleşigimiziň mehmanyny ýerine ýetirmegine şu aýdymy sowal edýär. Keşfin gözümde söylerim seni söylerim. Dinleten var yüreğimde söylerim seni söylerim. Dinleten var yüreğimde söylerim seni söylerim. Seni böyle yer buldum, eşitsem şirin sözüm, aylansa alem yüzün, senin bilin söylerim. Eşitsem şirin sözüm, aylansa alem yüzün, gün hep seni söylerim. Nedamı yılladım seni, seni bakarım hem güldüm. Men senin ýeke ýalňyzym, söylerim seni söylerim. Men senin ýeke ýalňyzym, söylerim seni söylerim. Seni böyle ýar buldum, eşitsem şirin sözüm, aylansa alem yüzün, senin bilen söylerim. Seni böyle ýar buldum, eşitsem şirin sözüm, aylansa alem yüzün, ben hep seni söylerim. Senin bilen bagtly dünýä, senin
ol biziň gepleşigimize gelip beren ajaýyp gyzykly görüňleriňiz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolyň. Size menden beýlem sungatda uly üstünlikler arzu edýäs. Öňüňize goýýan maksatlaryňyza murat tapsyn, ýerine ýetirýän aýdymlaryňyza biziň tomaşaçylarymyzyň, gahrman arka dagymyzyň, halkymyzyň uly söýgüsine münasip bolsyn. Şu pursatdan peýdalanyp sungatymyzyň hak gowanlary bize halipe mektep bolup durýan gahrman arka dagymyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň mudama rowaja almagyny arzu edýän. Bizem gelecekde täze aýdymlanmady bilen gahrman arka dagymyzy, halkymyzy begenlerip durar. Mehriban ýyllaşlar, ine şunuň bilen hem sungatyň aşy gepleşmeden bu gezek sanam jemleýäs. Goý hemişe gahrman arka dagymyzyň saýasyna watanmyzyň beýik ösüşleriniň, bagtyarlarynyň boşlukçysy bolup ajaýyp aýdym sallarymyz belentten ýanglansyn. Gahrman arka dagymyzyň janysa, belen taşy aman, tutýan tutum işleri münen meýlägem rowaj alsyn. Sag salamat bolun, iyi dileşler.